the podcast. Özlerimiz the podcast. Özlerimiz the podcast. Özlerimiz the podcast. Yeah, yeah. Zaten alaylı olsun. Haydi verelim. Okey. 4 mü 5 mi? 4. Hormatly dinleyijiler, diyarymyzda saat 10. Salam illeşler. Täze bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü mehmanımız Akmarar. Tamam. Hoş geldin. tamam. Şerling. Ya. Taşdıraydymy? Sen kim? Sen kim? Nereden neyse reklam oluyor yani. Sen kim? Men Akmaral Cumagalıcıva. Familia gitti. Familyasız gerek mi? Cuma veli Cuma'daydı. İki kamarla Cumagalıcıva değil ya şolar yalı yani. Eki. Başka bir ayrıtılığın yok. Ayratinligim saçım. Sorry. Saçın boyunam diysek olarız ne? Ya. Yani bizden biraz kiçirak yargın yani Roşan'ın uzunrak mı kan diyen biram gıylara göre average üstünde diyen. Ha, gıylara göre biraz uzunrak öyle. Roşan'dan biraz uzunrak yargın. Roşan. Killamın boyunu oraya hatapadın mı? Neme oraya hatapadın mı? Ay şu an şeyle göre otin var. İntenden uzunrak yargın mı? Men yaplan oturuyan. Whatever. Nereden? Mari, Çikal, Bagarka. Chicago dedin mi? Çikal. Çikal, Çıkarlı bir yer Bagarka. var. Birinci yedek. Birinci yerde geçten durmuşum da. Ya, Mar Çikal. Mar- Dat. Bagarkana'yı köp eştensiniz, görünsünüz storieslamda men elmeden Bagarka deyip paylaşamsın. Her kim Bagarka deyip bilye. Marda yani şunu hatta köp etrafdan çıkarlıp ovas var yani bilemem. Köp değil 2 sana vadını. Bira Mar Çikal, bira Peşan Vekil var takarça var. Onun hiçsin Çikal Ba. yok. Emin bilyen Ah mikır çakar diyor. Şunu bir dat var ne? Yok ama. Onu men bilemem Okey. onları. Doğru. Açan gelin Akmaral. Amerika haçan geldim. Başka çıkan yurdum var. Yok hava doğru şu an yürüyte sordunuz. Bunu aytalat aytalat. Doğru yürüyte sordunuz. En ömrüm yani şöyle gelip 27 yaşımı doldurdum öyle. Birinci çıkan yurdum Türkmenistan'dan birinci gedek yurt dışına çıkıp gördüm. Olam şöyle Amerika öyle. Amerika'da 24. yılın yanvarın 24'üne geldim. Yanvarın 24'üne gelen olsam 9 ayda at bolup durdu ama. Doğru. Yam dokuday. Çalt geçiyor. Onay. Huday saklasın. Kat çalt geçiyor ödüm. Neyle uğraştın bana beri? Edil öğrençtim hadi bilecek. Yönü hava yani Gödü dokuday dolu için. uğradı avşa. Ha? Gödü dolu uğradı. Gödüm ağla başla. Yani aslında yönü dokuday için men fikrimce bolcuk mukadiyen. Yani biraz dokuday için bolya da öğrenç derecem bolya diyen. 9 ayda näme öğrendin mesela bolya diýeni? Oy köpler öğrendim bir Ben sonra şey dip soraýyn onda. Sonra şey dip soraýyn onda men. Mesela gelmäken, bäri gelmäken näme garaşýadyn? Men var açınmaysam Amerika'dan hiç de garaşamoqdum. Sebebi men bir ütköşük zadım yoktu da hani nahile değil ya beklenti değil ya da Türklerde bile oturma şöyle. Expectation. Ya, şonu men yoktu hiççileke men garaşamoqdum Amerika'dan bir zatlar. Sebebi Amerikan arduam yoktu menne. Men de prosto kakacan inatadık gelim diye ne terlikesine gelebilmeyen dediler gülüp korkudum diye realı deyip. Atak zat. Yani Sen viza girdim. Instagram'da görüşmedi var. Anarda da tağım sen oturmuş hayatın diye yani. Ya en kıyını şabollu büyük ihtimal men için hava. İşin vardı. Durmuşum. Yani teoremde dostluğun vardı. Hava. Arkayın gidiyordun. Belli bir Amerika bilen deňeşdirenden en kötü ýandadım şol bolup biler. Belli bir standartda ýa özümi belli bir derejeye ýetiripdim. Belli bir derejeň hasysine başlapdyk da durmuşa ýaşaýşa. Hani berdäki en erbe dawa en kıyny zat şol bärik gelem. Soň sebäbi aňyrdaky zadymy ýa maňyrda meselem belli bir özüňe bir hedef goýup şo dereje 100 bolsa sen şo 100 ýeteniňe bir 50-60 zat gal 50-60 derejelerde özüňe görýän bolsaň men bärik gelemde ýam 0'dan başladım. 0'am däl minus näçeden başladım molya. Şo tarapy birazjyk kynrak täzeden özüňe komfort gurmak ýöne gowzady bärde. Dostlanma, joralanma. Nimi 9 ay boldy diýen mesela aňardan küsýän bir zadym bar mesela. Maşgalam. Maşgala. Gönaýdyp bilýän awa. Başka küsýän zadym barmy? Ondan başga
Ondan başka küse yani yanardaki dostlamı, jorlamı yani arkadaş çevremi küse yani. Yo ne diyorsun angardan men gaydam son köpse gaytdı da. Yo seramna hava küse yani angardan. Doğru, berdekler yerini tutan ok diýende dostlar. O her kimin yer aýratyn ol. Doğru, bir şans arayın. Her kimin yer aýratyn. Näme? Ha? Yo yakynda yana gelýär ha. Ha o diýene, ha o diýene. köpelýät ýoşadan bar, berde ýam ýoşadan her kim gelip oty diýen ýaly. Doğru, ondan başga meselem aňarda naharlar bolsun, başga zatlar bolsun. Şu zatlaryň hiç küsem yok. Meselem ödüm şoň üns berdim arada. Gitýän ýerler meselem kafalar. Yok ondan däl, aslam hani diýjek bolýanym men aňarda da bir edip nahar bişirip, dadet özümden gidip nahar yani nahar nähili diýen. Nahar aşygy däl men niýek bolýan. Ya, olar ýaly dadym ýok känmer ne gurla bilen moktup dilim turşýar diýip. Aljırım. O, yani naharlarını kän küsämek üçin maýsam sebäbi. Yani конечно ejeň mantasy başga bolýar, berde arada meselem mantydyk, sadydyk, kon ejeň mantasy başga bolýar elbetde. Bir şol küsä nimeň başga ütköşük bir nahar küsämek. Nahar küsämek ütköşük. Döwlet diýen. Mantı diýdi on döwlet ylgakdyr diýen. Sağ ol, döwlet nerede de bolsa ylgaklar bolýar. Mantı çin var ha, döwlet satan. Yani ben şunu aýdyp geçýän ýene şuýdy, ha. Birazjyk zat açýan men. Şonam aýdyp geçýän. Zady girsin, ýazga girsin şu zat. Arada döwleti çağırdyk. Dogrymy? Meňden bilýäňiz. Näme bolsaň? Kamera serde başlany şondan yüzünü gözünü bas. Okey. Barla öýle düşünler bolýar. Gelmedi. Näme üçin gelmedi? Saat näçe çeli garaşdyk? Rahim badymmy sen şonu? Badım ama. Men düşürüp gitti tağım ol. Men düşürdü. Ha, o olayda ya men bilýän olay ha o. 7'de gelmeli. 7'de gelmedi. 9 töwerekler geldi. 6'da gelmelik biz. 6'da gelmeliň. Bir yerine garaşdyk. 7'de men düşürdü de gitti beýlek ýerik. Doğru, son giýje gelýär. Doğru däm? 9-10 töwerekler gelýär. Yok ondan. Başlyk tenem madyň ha. Tenem bir daty daýdy. Konferansa daýdy şonu. Son karoçy bu näme edipdir? Gidipdirdi. Bir manta çarptır, manta zat etipdirler. Ha? Manta gidipdir. Son gelenne näme diýe? Hydyr diýe, gyzynjak çay ýokmy diýe. Hem giç gelipdir, hem çay soraýar bizde. Şu manta bilen baglanşyk şonuň bir aýdyp geçäýine döwlet. Mantı çin hydyr satan adam. Aw biz saça manta üçin men satdy. Habar bolsun. Döwlet mantı üçin hem zat sataýmasam. Aýa, nahar üçin, hawa, nahar bolum durýar. Ýene temamyda gelsek. Nahar bilen hiç bir probleman ýokdur da. Yo, naharla problemam ýok. Gerek bolsa özüm bişirip ýýän ýani meselede. Doğru. Datlar bilen näme beýleki kofya, oňa datlar bilen. İçilen datlarla. Has gowaly diýen. Berde has hawa, kofya kona şo tema geljek bolsaňyz, aňarda içýän zadym berde dem tapdyrýar kaýyn. Doğru, aňarda näme içýärdiň meselem? Nirde da. Nirelerde içýärdiň mesel? Golden Eagle. Kafaya at berbereýin markaýyn. Başyk berip bilýärmi? Nirelerden içýärdim. Eň esasy meň mekanym şak kofyadan içýärdim. Bazeti. Soňky döwür bay kofya diýip bir ýer açylypdy, bayramhanalyda. O beýlikli diýilýän şomy? Ortalarda bir ýerde. No, tigirli ol. O ýerde içýärdim. Ortalarda bir ýeri bar, gowjada ýaman kofydy. Men başdaşka wada baramda. İşläp başlan ýerimin gön gapdalynady ortalar, gaty ýakyn bolan soň maňa da derw hani gidip derw kofy almana gowdy da. Srazu gitdiň bir 5-10 minut ýöreýän. Kofy alýan gaýtdyň aňarda gow kofyasy wady. Men başda tapan ýerlerden birse de şolam. Sen kofyany günlük her gün içýän meselem? Her gün içýän awa. Çaýmy kofymy? Kofy. Su mu kofy mi? Su elbetde. Yani kofy üçin hem su gerek da şoň üçin. Bakym satdyňlar kofyany bolýar. Doğru, onu kofy teň durmuşynda belli bir ýeri bar, dogrymy? Belli bir ýeri bar. Ha. Okey, meselem näde başladym bu kofya? Men özüm bilem okşoňa näde başlanymy. Men nähilek ol biz ýöne biz muňa zatda başlaýp. Mektepde 8-nji klassa 8-mi? Hawa 8-de da ditdiga. 8-nji klassa geçemizde bir hilekkem şo döwürler zat wady. Ýaşylja ho, adam mak kofy näme? Mak Golden Eagle içilermi goýaýda? Golden Eagle var ha. Golden Eagle kofya däliýek bolýar. Golden Eagle'ın bir paketi öňkü pilot tekin maat içinde de 50 tane grat düşünen bir var mumaradan 20 tenge de alla onu. Yaman ardan ha o ol ko bizim içen kofelamda mardan 2 yarım al ya da şo döwür 2 yarım ol kitdi da 50 tenge. 50 tenge ha 50 tenge al ya da şeýle ýaşyjy Golden Eagle gower ya da mara. Tamamly.
Kızıl näme da Maxwell'lik bir zat vardı mı? Şonu içen bolaymy? Şu ikisi biledi mesela şol gyzyly wady, biram ýaşly wady, şo bir kofeňde hem ýadyňa düşýär şolar ýa. Hädirim barmy şolar? Hädirim bar, men hädirim käte he nide mara tagamny küsap içýän ýöne diýen. Niden içipdir, näde içipdir Parça içip diýen. oturan ýaly. Gat süýjü. Tapaw dediýän da sen üçin şu Gat tapaw etdiýär, gat etdiýär. bilýän da sen doğrudan No, kofe gat mesela etdiýär. gowaken erwedeken dat diýip aýryp bilýän markaň. Edil yani diňe siz nämeden ya meselem trivadnomlardan bolsa men trivadnom bilen belekin elbette tapawtlandyryp bilýän. Ýöne, yani diňe gara kofe meselem şeýle kofeler bolla orta gowrulan, gatrak gowrulan, ýuwaşrak, no adrak gowrulanlar bardyr. Şolardan belki tapawtlandyryp bilmen. Ýöne hawa köp ýerde hani go kofeň tagamy bilen elbet kofeň tagamy go tapawt etdi. Meselem iň başda ýadyňa bärik gelemde men New York'a gelemde başda. Men birinji bilen akdan ýerleri Dambodak Arabikady. Bilýänsiňiz Arabikan Dambodaky. Dumbo. Sen dilinde. Dumbo. Dambo. Men bilemok, menem dogry aýtdym, ýa-da şeýtänmi? Şo dadyň aşagynda, şo ýerde Arabika diýip bir kofe shoppa. Menkilerim, töwerimdekilerim kofe halaýa gatnaşan adamlamam diýin. Çoňa gidipdiler we Amerika gelemde iň birinji içen kofem şo ýerde. Ve yani gerçekten men diýdim hani wow diýdim da kofeň tagamda. Bilemok näme üçin? Hani töwerimdeki adamlar ortada atmosfera, şoň üçin hem hiç koşu tagam gelen Şondan mukadýan. New York'ta No, no, no. bolajak kofe çykýar, şondan mukadýan. Ya bolup biler ama gerçekten tagamy ýaman gowy daňarda. Yani Yani Arabika top 5'e girer. Yani gatty gowy. Gerçekten. Arabika dat diýen bolan, tapawtlaryny bilýän mesele. Yok Sen men bu kofe içýärmi? müşmani de diyen hani influencerla paylaşara da ne top ingidilmeli 5 yer ingidilmeli 4 yer. Şu anda mesela ben geçen gördüm Arabikanı. Arabika diýip ýer barmy? Arabika Ha, diye yer va, var. va, da, kafe- şu- ha, değil. Branding adı. Şu Men Starbucks. nol zat bilen hiç bir dadym ýok. Ol Starbucks ýa Golden bir Eagle içen adam belli oldu. Kofe bilen men hiç bir dadym bolmansaň. Yok içmem. Arabika Bağlan deyip şöyle. kafe var. Şöyle bir hil ahar puadı. Ha, doğru. Şöyle- Bir Oňam jere şu beleri wa bir giden. Franchising edýärler olaram. Ya ya. Yo men dat mı diýdim mesela Bilmiyorum. kofeň görnüşler Yok, var, görnüşem Arabika var. diýip. Yönü- Sonra Görnüşem ýene bir var. belki Ha, doğru. görnüş, men şondan. Ya ya. Yok görnüşüm Okey, ol kafeň ady iminna. Sen pek dat bilýär mi? Dikaf kofeň bar. Men bu arada zat yani utanýan diýmän, ýöne hiç dikaf kofe içip görmedim. Hawa badyny bilýärdim, ýöne hiç içip Dikaf görmedim. kofe näme bolan? Zadeken men soranyma görä, yani kofeň tagamny berýär, ýöne içinde kafein ýok. Men bilemok näme üçin içýärler. Yani belli bir wagtdan soň köplençe adamlar diýär, kafein meni ýatyran ok, ýa-da şolar ýaly belli bir ýaşdan soň bilemok. Yani täsir etýär diýerler. Hani şondan soň yani giýje meselem kofe içesiň gelse, sebäp gerçekten soň belli bir wagtdan soň tagamny halap başlaýan hani ila yani sen oýar ýa-saňa bir ütköşik energiýa berýär diýip içen ok da tagamny halap sedin. Biziň Türkmendan gök çaý iç, 50-lik çaý içýärler da biziň kem ýaman tagamy o diýip. Gitmän iş tapam gidip kofe içýär. Hatırlıklı dat var. Türkmenistan'da näde çayın yerine kofe addiction berdin özüň olay. Şu Menem kultura bilemem. ýok da, Şu kofe kofe kulturasy ýok. kulturu yok. Bizde şu Türkmenistan'da. kultura yok. Bizde- Ha, o men- Mesela sen aýdyşyň göre 8-nji klasda diýär 8-nji klas bolany näçinji ýyl bolany bilemok. Ha, ýöne netijede şu kultura yok, şu kultura näde siňdirdin, nerden getirdiň? Men bilemok, Nire ama var. näde Gelmek gelýär hak şol. bara bir şu dady gürleşäýärmi? Dikaf meselesini. Dikaf Ulaşa- meselesi. Men bilemok näme datdyny. Men içip Tapawut göremok näme tapawut datdyny. bilemok, men Maňa Dikkat diýdiler. näme? Dikaf menem geçen yıl öğrendim. Ben ken kofe içmem. Yani geçen men kofe shopda işlemde şu taýda öğrendim. Dikaf obviously regular kafein kofe var. Şon kafein aýrýarlar. Başta işte methanol kloride diýip bir himikat bilen aýrýarlar. Soň başta European method diýip başta şoň bilen edýän ekenler. Soň ol hat diýanlar ekeni. Soň suwa ýatyryp edýärler. Bir görnüşi şol. Biram näme bir daha da ýatyryarlar ýene. Google. Düşünem de Karbondioksit. oklap bar. Yok yok karbondioksit da biram suwa edip koýan eke edip koýarlar binleri ve şonu kafein alýada diňe kofeň tagamy gala şol şoň netijesinde de dikaf kofe bolýar ve işin zat tarapam dikaf kofe edil bizim magazinimizde regular kofeden gymmatdy. Okey, şunu men düşünmek isleýän mesele. Kaçak İçinde şarkı. kafein bolly bolmady näme tapawdy o? Diýotyrna, kafein adamlara belli bir derejede energiýa berýär. Ha, o Yatıran Ha, Meselem, yatıran o. ýatyran ok, işte Ya. diýene belli bir ýaşdan geçýär. Adamlar diňe tagamny küýsäp içýärler. Köplenç men görýänim, köplenç garlar soraýar, ýani dikaf kofeňi. Ta tagamny küýsäýärler, ýöne kafein malatlar gelen oklar. Okey, onu şu da doğru meselem. Ba, bölüňden görýänlersiňiz. Hemen ýerden 2-3 kofe içmesen bolamok da diýerler meselem. Men oýar ýa-da şu okudan açýar. Şu da doğru mu?
Men Men şu- kendine mok ha yöne doğrum şu da. Men şonu bilem ok yönü mesela şeyle adamlar var hani men kofe içmese boyunu bilem ok diyorlar. Men gerçekten çınımaysam kofe içmek için oyan yani yerden motivation'ım şu hazır gidip kofe demlerin iyisi bradacık yayrar iyisi go deyip. Men Hani anana men yok men ananam ok Şol yani diyen- mara yönü bana yara ya mesela her kime bradat yara ya deyişler ya bana da kofe içmek yerden yara ya. Ay öğrenç. Yok kofe adam ödün açı dadet böyle açıp böyle sen poli bomon bir işin var sen şu yere git kofe adam olursun. Elbette. Açılmak demek ne? Yönü kofe bilen har bir hili go. Bir hili täden bir nim. Yo adamlar arasında hayran bir dat. Hava benim ödüm şeyle iPad fikir elinde etdim. yani, Benim drone şeyle yerle. benim ödüm şeyle fikir ettim sebep brara şeyle var da öyle hani ya diye hani irden türen in birinci ten ihtiyacın olan da kofe var hani irden türen men kofe içmel olan der o sıra ya tronmadın hani ondan sonra ben şeyle fikir edip başladım. Men mi şeyle kofe dik dadım ma kofe bağımlılığım ma bradacık deyip benim ilerden sonra başladım hani sizden sonra yani çoğlar ya olsa yadın aşağına deyip başlayın. Yerden içen iç gören vaktlan ba. Kan Köp kişi tamam ne halan o. Yo meni bir aha dedi ya. Kofe bir Kofe akı bir aha dedi dedi ya ya. men onun için hiç dadnam halam ok. Neyle içen? onu? Tüplü mü süsüz mü? Atın içen de başka dadım mı? Qara mı? Ava. Ondan sonra şu sebepten çayım içen aslında o. Çayım içen yöne. Karana soy sos içeyim. Ne kadar näme qara näme içe? Oo. Pepsi. Ay onu her kim bilen sen o Pepsi'de bağımlılığını. İçen yöne yerden içen mak onu köprünç. Böyle Ha, o. kuatlar. Köpdöştüydü. Böyle kuatlar içen. Nari doğru mesela burada soracak kolyan atan sonra sonra ben bir sorum. Okej. Näl görünüş kofe alan med americano va latte va cappuccino va espresso va no burgerdan da da. Aha. Näme hala? Haytın hala. Sen haytın içen doğrudan ne mi koyucu? Men filtrovunu kofe içen yani. Bu ne Yani. Amerikana bizim bildiğim Amerikana. Yok Amerikana değil. Amerikana yam espresso. Ya şon yalı mı? Amerikana yam espresso'nun üstüne su koşulan görünüşü var ya. Men içenim filtrlanan kofe var ya. Onun ahirlen yani her kim burada evet ya mesela men berde görenim Amerikanlar prosto ulukan termos alyalar. Ulu da adetyalar filtre koyarlar. Ölen belli bir derecede. okey. Gaterve edip ölmedik. Orta ölen kofeni alıp koyarlar su geçiriyorlar üstünden. Şu filtrovunu kofe var ya. Hani beter acem olan o kim kofen ortağımdan alıp böyle şunu her kim burada ya French press falan etyenler var. Ve 60 falan etyenler var. Yani öýüňde näme tapsan şonu edip böyle açınmaysam men diýen kofeamy. Köplen şodatlan bolmadyk wat diňe bakala demläp. Bradacık garaşdyr ba üstüne yapıp soň başga bakal şep süzüp içende orlamam mat. Sizin içen var mesela ne mi içen? Men ara giyce günlüğü de akşam näme cappuccino içe. Cappuccino mu? Ha. Giyce günlüğü akşam mı? Ha. Akşam işten okuyana cappuccino. Cappuccino akşam ay. Kofen wagt ýok iç bermeli. İçemek demek şu. Doğru. Sen? Da men içemek men yine americano meselesine daha da açacaktım. Mesela başta 2. Dünya Savaşı dövrlerinden işte İtalyanlar abisini espresso içiyor gönü. Na onam jero Hava gönü daha da Şat. şonu şinem şat Small- Small näme. Hava şu an ondan şu dövrlerde uruşa giden Amerikanlar şonu gata ağacı görüp üstüne su koyuyorlar. Şondan sonra Amerikan'a adam zat bolkalı Amerikan'a bolkalı. Ha o mesela datlar köp şu espresso içenler köpüsü deroju kane dero içeyni gideyni işim bile bolanyalar. Yani mesela cappuccino latte içenler men gözüm bilen mesela menim şeyle çalt içmeli olsam filtre içen dero gitken. Yani mesela kofe belli bir derecede dat ol gittiğinde var hani bizim Türkmenler Şova geçe de. iş şova geçen ok brada cıgamadına çay mesela Türkmenler oturuyorlar nem aydılancanı öyle toy öyle hem dadın sonunda bir de oturup gelincelemedi öyle çay içeceğiz. Şeyle der mi? Hava şeyle hiç makul hanım. Öyle makul yani. Yok ya şimdi ya hatta bizim köpüğümüz dolmuşumun köpüğünü de şurada geçirimden sonra. Hava. Garnaş dost yarılen köpüğünüz dinle daşar yani daşar orta boloncalarla katlaşılıyor da hani sen durmuşsun 20 yaş 26 yaş içinde Türkmenistan'da olan sonra üniversiteden üniversitede okuyan sonra işim şu tadı başlayan sonra sen tören dinle şu tadı aktar bolon için şu hiç makul olmadı abi işte o sen Hava abi işte şolar yalak bizde Türkmençilikte şolar yalak datlar var ödüňizden bilýänsiniz yani Türkmen aydylanjany toy bolna hem de diýene en pasodalar ýa-da arasalanda üç oturup maslahat etýän toyuň üstünden bir gedek ýene geçýän diýişýär ýa-da kimden Türkmen gelenjelen halaşar gep etýän işi boň gepin etýän näme dipdir näme bolupdyr. Hani gökçäň başyny üşülýän men bilýänim elmadam.
Ýöne Sen soňky şu döwür taýgymyny dadalyk filtr kofe alyp. indi men şonu aýdyp beren. Ýok, men aňarda başda rasverimi kofe içedik an şu Jacobs, Nescafe, şo bir zatlar bolar. Şolar ander gaýna içýän. Ondan soň meselem diýişmel belli bir wagtdan soň olam içetiň gelenok çaý içetiň gele bir çaý içýän. Ýöne şondan soň indi gelenjelemme döwredipdim. Kofe içýädik, birazjyk süt, frappuccino. Yani zat marojna bilen täze bir zat tapdyrlar, täze nesil kafeci, no kafesi diýerler. Şonu edip içedik, soňa waka gelenjelemme meýäme öwrenişdi hani. Bize gelseler diňe kofe içmäne gelýärler. Esasy akmara şonuň içeli diýerler, oňsoň etýän şoň hani diýjek bolýanym belli bir ýerden soň indi men töweregimdäki adamlara şolar ýalakan çaý edäl, daha çok kofe çagarýarlar. Iň basidi özümizin kularym şeýle. Akmaralar kofe içelimi? Hani diňe menki däl, men ünsörýän soňky döwür köp adamlar şeýle, Türkmenistanda da şeýle, men ünsörýän Türkmenistanda da şolar ýalakka. Ýol bir kofe içmäne çykaly. Hani çay içmäne diýlenok, men ünsörýänme töweregimdäkiler kofe içmäne çykaly diýerler. Türkmenistan'a Şoňa urulyp başlady o. Türkmenistan'a öňde bilinli kofe diýdingmi? Binni? Hawa. Hawa. Üwelilýän. Hawa. Edýärler. Üwelýän, hawa. Bin nerden alýadym? Bazaçydan alýady. Bazaçydan. Hawa. Ýa-da men başda zatdan alyp başladym. Normalny magazinlara gitýän aňarda. Soňa bilemok nädip ýaýrady, ýöne soňa waka go ýaýrady şol neme üwelmedik kofeler. Alýadym özüm üwelýadym. Şeýle içýädim. Soň şeýle kofe halanymy gördü, kakam espresso maşynka alyp berdi. Soň espresso edip içip başladym. Soňundan täzeden ýene de dada geçdim şol. Soňundan men täzeden tapdym da, soň tapdym ýene espressodan men şondan soň tapdym filtre kofe badyny. Şondan soň filtre kofeге geçip başladym. Doğru. Zat aslında yankı diýişime diýär, kultura dary. Meselem Kultura bir olar bar biziň türkmenler men şeýle pikir etýän, men näçe ýaşymda ýadyma düşenok ýöne. Men mektep okuwçysydym we men şo döwler Aşgabatda diň aýlanmana gelýärdim. Aşgabatda men 2000 näçe 9-njy klasda zat Instagrama girendim. Büyük ihtimal şo 9-njy klasda. Gezmän, ýani ýaşaýan adamlar, wada bir dowatlar gezmän etýärdik ýöne. O, şonda da adım ağamma daňarda işlädim, men ýadım hani yani adına da çeken penakakımı diýdim de inko yani Aşgabatda işläp ýördi. Hani gidipdim penakaka diýipdim şöyle şah kofe açylypdyr, kofe satylýar. Ondan öňe şah zat wady, şahzada wady. Bilemok soň ýapyldy şahzada. Şo şahzada açylan iň birinji men bilýänim şo şahzadady. Ýöne şonu diýenim bilýän agama ýör kofe açylypdyr, ýör şoňa gideli diýenmi. O men geňörüpdi ýa penakakamam jim diýdim tapýan bu tatlar da atdyp bar. Türkmenistan'a Aşgabatda birinji kofe diýende görüňe diýende. Hawa. Näçinji ýyl görüňetdi şo? Bilemok. Mektepde öwrüm. Näçe klatna taplad göne. Bilemok näçinji Kelme klasda. Aşgabatda. Enni kofe. Şuat gatken, şuat gat. Hayır, Men kadar bu. men gaýtdym şuat. Men gaýdanma 9-da, şoň ýerden 9-dan açylanır, aýda bir açylanır. Hawa bar. Sen pikiriňçe New York'ta birinji kofe haçan açylanır diýen. O, gatty köp bolanır bilemok. Hiç araşdyrmadym ha. Birinji kofe New York'ta geçen asryň 20-nji ýyllaryna Reggio diýip bir ýer Manhattan'da entegam açyk. Birinji espresso kofe shop edilýär we şu adam gitsen gije 3 çenni, daňdan 3 çenni gidip arkaýyn ýani içkiti biraz ýuwaşrak ýerde oturjak diýip oturjak adam şotayda gidip bilýär. Ama men berde New York'a gelip Brother tapap. ünsveren zadım. Köp kofe shoplar, yani kofe içilýän ýerler saat 8 mi diýelim 7. Arabika ona 18 näçede ýapylýar. 6-dan soň 7-den soň ýapylýar. Hawa. Berde şo zat Berde men kulturasy haýran başga, galym. kofe Ha, meselesi. kulturasy başga. Ýöne bize meselem şeýle işden soň gitýän, ýör bir kofe içeldiň, işden soň gidip kofe içilýän döwri watda, yani şeýle. Tebe berde de hatta mesela bir dede gelenlerine belli bir saattan soň adamlar kofe içen o hatta içýän bolun geňörýärler yani şu saattan soň kofe içýän mi diýerler de. Ondan soň çaýa geçýärler ya da Ütköşüne geçýärler. ha. Meselem Şolar ýaly. Näçeden meselem Aşgabatda diýende meselem haýtylar. Şu slady bilýärmi? Gatty köp. Şabaz barlak gördüm men. Gowdy. Şabaz Anladım. goja menem. No, şabazıňam elbetde lawa. Şabaz salak gördüm. Ondan soň men bilemok başlady. Döwlet bilen bir ýere gitdik. Bir karardy diýen ýalňyşmy ýa-da. Şa kofe bol. Rahat, Rahat rahat. iň köleň bir awlam. Onda da çay içdim men. Kofe içmedim. Da hatta pazetti va diýiş ýalmaz koskada. Bazaçy ondan soň ýaman köp ýerde Yani ýene bir ýer diňe açylypdyr. bilýän, Men gaýdymdan soň täze bir ýer açyly. Çynymy aýsam ýaman gözüm gitdi. Ordaklar storieslaryny ýaman da edip ýazarlaýan da käbir gaýdylar we hani gerçekten diňe kofe shop gaýdýan gaýdylar we men prem howa edip seretýän storieslaryny ýaman. Enni kiçik nemeler bar. Gone kamin dil, näil diýjegim.
girýän alýan çykyp gidibermeli. Ýaman kän şunu Şok köpölüp duraw. Kabinlerle bir stolluk, bu koçuk nimelerin içinde koferler köpörüp durun kofer. Da badatta, beş ayakta da badatta. Giremide bel gördüm mü ya? Köpörüp dursun. Köp ýaman ýöne. Çepkirada bir tane kiçicek bir dapa. Berdi mesela haýsyn halaýaňyz Amerikada. Arabika. Şu Arabi başga içýän ýok. Arabika bir pütoruklar da ýok. Yok içýän mesela emerdim içýän mesela käte şolar ýakka dişimýalak. Hani ýerde kofe içýän ýöne mesela Oň bilen görşeli kofe diýlenden men filtrowan alan köplenç da dalýan latte alýan cappuccino alýan ýa-da hani ütköşük bir ýani berdi bir hilekka da adamma hani biziň mesela Türkmenistanda diňe dat latte cappuccino şo belli kofeler var mesela mocha diýdi americano şo datlar var frappuccino berdi ýa bir hilekka Gati ya yaman köp flat wat bizde de var. Berda zat var. Çay bir zat dip tapdylar täze goşuştur lavanda ve tagama kofe dip tapdylar. Barlak gördüm pumpkin spice. Go, you know, seasonal diňe datda şu Belli bir wagtda bolýar idi. Şonu berda gowat ýadlar. Men aňarda Türkmenistanda denedim hiç halamanyň. Doğru. Benim kän halamokdy ýa-ni barlak gördüm. Men onu içýän ýa-ni içeýinmi diýip içýänler, onu ýa zatlar. Nan dätdir içeýin her pumpkin spice bir dadyk görýän zat diýip ýa. Ýa-da störüň däkler alýan, menem onu alýanlar. Köplet çay alýan ýöne käde alýan. Başga taňa soramadyk. Sen näme içýän? Amerikany diýanyň. Filtrowanyň içýä. Acı diýen zäherde onu sanýaşam. Yankı dadı aydın çay latte diýene bir çay bolýar. Datlı çay var, şey sallama çay. Şonu goýarlar, onu süt. Ýene kofe ýalatýarlar, onu şonu çay goýarlar. Soň afagaty diýip bir dat var. Olam espressoň üstüne marojna goýarlar. Onu biziňkiler emetýär. On soň dat var ýaşyl. Adi adymy düşünýär. Matcha. Ana matcha bilen kofeni garyp başladylar. Ýani diýjekler berdi gaty köp zat var da, ýani saýlama mümkinçiligiň we gaty köp satsaňa hödürleýärler. Ideýän han menami çykoraýyn ýa. Şolar datlar çykoraýan. Berik men bu arada Starbucks Amerika men başda bağımlılığım şonu başlap diýende Starbucks her kim haýranlyk galýa, her kim story sat ýa-da surat at ýa-da bir döwler Starbucks gaty meşhurdy da şu adam meşhur. Hani men mesela hiç ýetişip görmedim şöyle kelam soň içdim we bildim ýani. Tapaw diýdim onu. Starbucks. Starbucks da zat ýa aňardyň ýani süýji kofe içýärler. Bir Amerikada şeýle bir zat barken, berdekler kofeden köp şeker içýär. Men şoňa ýaman haýran galdım. Süýji bolmaly bir zat. İçen wagtym. Yok, bolmaly. İçen men abi düşünemem ne başlyk meselem däker ýalydy içe. Bir men ine zady bilýän, kakajany bilýän şon ýol aç içenni, biram döwletde biri wady. So sorry. Akmaral yapay diýdi. Apdygaýan yapdym, aýan biz pakoja da goýdum. Ýene bir kiçik bir aýtyp geçen meselem men zatda Polşa okumana giden wagtym. Zatda ýa-da bir tanışmady. Klasslaşmasynda Türkmenistandan. Soň men bakalavr Türkiýede okantym. Bir de çay kulturasy bar aňarda. Türkiýede çay kulturasy bar. Kofe eken ýokdy o wagtlar. Kara çay. Soň zatda getpes, alşyryş merkezine getpes bolýan. Bir ýerde oturup çay içeli diýdim bolýan. O da diýdi, "Hydyr bärs Türkiýede" diýdi. Bärs diýdi, Polşa diýdi, bärde kofe içilýär diýdiler. Soň şo ýanky diýişmýär aslında kultura dary. Kofe da kultura ýerden ýere ütköýär. Soň hasam ýaýrady soňky döwür. Soňky wagt hawa daletýär köpelýär. Ýöne datlarda da köpelýäni bilen. Ýakynda da maşda marda. Näme? Maksat tay reklamalaryny görýäs. Adi mesela Bonum. Karaçy bereketli dukan ortan oğlum. Hawa bereketli bolsun. Sultandan zar kaçatynda. Koçan bilemem. İktan var diýip Sultan Sanjar bilemem nirde. Bir Ahınjaýew mi näme şonu bilýän men. Ahınjaýew. Hem ekşi şonu bile başka koça barmy ýerde? Başga ýok. Sultan Sanjar. Ya koça kän ýöne. Men meselem arada näle bolup Türkmenistandan birine bir uğratmaly boldy. Adres surat ýalar. Köçäň ady, näme ady menen abdan marda köçe ýok. Gatres niýetdir şu plan köçe jaý şu otowşy diýip bara gatres. Men ýa-ni biz marda meselem salgy berilen hiç eşen olar ýa-da salgy berilen ok. Değil ya zilonyň ýany ortwadar pardon. Näme bilen lälezar wadaryň ýany, o balnetsaň ýany, bu balnetsaň ýany diýip salgy berilýär elmi ýalýarda. Ütköşük bir ýeri ýok aňarda. Şonu ýatdy menen nirkä bu diýip şeýlerde oturdum. Jim Muratyan jim ýurdum de nire o ýerde diýmem gözläp tapmaýmasaň menen bilen ok nire. Oň ýany muň ýany diýil taýsaň taýt salgy berilýär da. Maksat gaýrat hep şuň ýany diýip ýa-da şakda bar, nirde bolsaň. Bartynlara Sultandan zar köçäň tapýan ýok.
İnne bolsa da geçäýelmi? Entertainment'a geçip. Entertainment. Näme diýäs? Crash oynaýalyň, men 7-nji Yo, bolaýyn. Crash'ta. Men 7-nji bolaýyn. Abi ben Crash'ta. Crash oynap Crash'ta näme diýäs? Yok. Kofyalary. İçenler kofyalara baha berýär. Okey. Dogrymy? Ya. Näçeden meselen 5 gün 5 mi 10? 10 etmeli beter. Mesela şunu Sizin ýaly. kofyalarına baka verýän. Beş. Meselen kofe Starbucks'ta kofe näçe içtim. point berýär. Ýa-da 10 üstünden ýaly 5 bolsa beter ýakyn bolar. Mesela dinleýän bakayım. Men giden yerimizde mi? Be köplenç var şu at ştak ýazanlym. Bizim giden yerlerimizde ýazdım. Bilmek diýersiň de. Hem iç gördüňiz Point aýtýan. bermesen, wapşe bir düşük galya. Nol bolýar. İç Kitap gördüňiz. okumaly, matematik Ondan- öğretmeli bu gida. Soraýan onda. Okey. Rovşan ama şaýnany. Rovşan. Dankino 10 üstünden näçe berýär? Oo, 3,5 4. 3,5 4 mü? Näçe 3,5 3,5 4 3,5 berýär. 3,5 mı? Rahim. 3 bir da aýdyp bilermi şöyle Dunkin'larda? Bilen garaşan kesip bilersin. Men bir tanışym Dunkin'a bar ya. Bolen musulman birim. Dunkin'a bar içinde de köplenç musulmanlar işleýär. Ondan bar ya olun dat ya. Sen näçe Dunkin'dan kofe içýäňde? Sen has arasda kofe dat ya da laýyk diye berden içme dat diýip şonýal bir ýaşanan waka wa şonçuk men hemken kofesini içemok. Ýöne gidip bagel'da dalýan. Şonçuk men hem 3 diýen. 3. 10 üstünden 3 berýär Aha. ha. Gözün çıkardyňyz diýýän. Men näçe berýän? Menem 2,5-dan 3 berýän. Men şu näçe Dunkin'dan içen olsam 2 kofe, maksimum 2 kofe. Çendirin ve olong 2 sen bir direkte gatty. Birge men kofe doğru mesela Dunkin'dan birge de kofede atrawlýany boldum ha. Şo ýok o Dunkin içerler ýerde. Gengaramok, biram kofe ýokda suw köp. Ya Sudan te gatı ulu. şeker köp, şeker Gatı ulu köp. ve buz ere ya olun gönü su ol ya. Doğru. Kakacan sen näçe berýär? Oo. No, sen kofe içýän. Yekodim. Bro, men Dunkin'dan ne 3-4 sapary çenler. Hesadan Rovşan'dan içdim ve bir gedek Hıdır bilen içdim onu. Ömür ýanyda. Hıdır bilen ýollaşdyk. Şondan ber 10 üstünden bir berýän şoňa. Ha, o doğru şu. Ve her gedek kofe tapman yeni Dunkin'e girip puşman olup çykýan. Ve nemem aşykdan aýtan 10 üstünden bir berýän şo. Şu wagt kameradaklar gören o gönü gatı sürüwordun şey düşünür otur ara Dunkin'ı. Doğru. Gyzyl emoji bolar, gahır. Belekeler. Kadar mikrofon? Menem Näçe berýärmi? Of course. Men Dunkin'a var 10 üstünden 4 berýän. Nämçi. Kofe Gift card var, gift card var, gift card var. 10 üstünden 4 dur. Onu ýalym gömmän. Hoş da köp ýerde bar. Aýçak bolýar. Yok ben başkalar Adamlar tedavi içýär. eden Ya şundan baş. Amerikanlar içýär onu bilýär. Dunkin kofesi bilen Dunkin Donuts'lar bilen meşhur bolan üçin Ya. okey diýerdim. Olur, Ýöne olur, kofe da. Bolýar inikin soraýan. Diňe bal berýär, geçýär. Bal. Kendi adedem dok. Okey. Komend edem dok. Starbucks. 5 turşy. 5, okey. 5. Menem 6 berýän. 5 6. Baş. 7. Sen 7 berem bolsaň Starbucks'a menem 7 berýän. Menem 7 berýän. 7-Eleven. Alyan kofeňa bagly o taýda ha ýöne 4 Kofe düşünýär kini. Menem 5 beren. Men 7-Eleven'dan kofe içtiğimi bilem ok yani ortalama aňarygan bolmasyn bergen 5 4. Başlyk. 10 berýän bro. Жерна клиент, 7-Eleven'ın. O nerem? Aa kakacan diye kofe içerler значит gün 7-Eleven. Kakacan mod kofe içip beren adam aňarda 10 berirdi. Mod kofe berse 10 berir. Bor 9 diýen. Mod kofe içip 9. Bolýar menem 8 berýän. 7-Eleven Bir çünkü muhtar. Dunkin'dan awy. Onu Başka- arkaýla o- aýdyp Daşdan berýän. hemme adam gowy kıdır. Starbucks'tan gowmy, Starbucks'tan gow däl. Yok, Starbucks'tan Yok gow 7 däl. berýän. 7 berýän. Men imene Roshan, Tim Horton, gato kofeler var 7 7 berýän. 7. Abdurrahim. Tek hatta tek. Ya menem 8 berýän. Halayan tim. Başlyk. Tim Horton 8. Menem 8 diýen. Eşe 7. Awa gowy elbetde. Kanadan Beyzit. Kanadan kampaniýasy şonçun nime Yani diýip kofedan gowy var o şol. Kopadan bilmeýän Go bolsa. go.
zatlar bular näme dik geçe bilemek bu butik yerler ya da special zatlar var. Kofyalar var. Nesil coffee shoplar wala, 3-nji nesil coffee shop. Şolar Röşen. Radio, ondan arbaçı wala, beylek wala. Ya şu Arabika Small businesslar diýerler ya da şolaryň geri. Ter şolaryň bölünýä aralaryň häçinden gow kofyalar çykarmış olan birlerin bölünýän arasynda. Average standard. 8,5 9'dan beri 8 berýän. Okey, 8,5. 7. Men 9 berýän. Baş 9. 7. Siz 9 Bulaştırayın, verelim. Ýere gitdiňizde. Gat gowlar var diýme. Ba turşu däl gow çot götürýän nimeler bar, binler bar. Yo, ta men işleýänlerdäkler gow eden wagty şondan Sen galy. onun sen coffee shop däler rahim. Okey. Son kyn sorayan Golden Eagle. Röşen. O 10 Gow örädim menim On, okul on. swatym 10 menim. 10 mu? On berýär, ama berbetek bolmaýar. Bu Golden Eagle diýen wagt nostalgiýa gönderiyor. Ya, İçinde dörüyor da içinde dörüyor. Gıdıl Nescafe dağıtma da stakan. Aa, Hada gıdıl wow. uyuyam. Ondan şey yaptı. Başlık. Ay 9. Abi 10 ver. 10 okey 10 ne aynen. 100 olsun da. Yüz olan ey bu da matematika yok. Ciddi otur ha. Menem Yani 100 olsun. Hıdır. Kıdır 60 vermeli öyle 50 del. men Ya, 9'dan doğru ýokary berem ama doğrudan 9 bermedim öýtýän şu hiç. 9 berýär. 9 verdin. Aynen videoda göräýärs men 9. 7-Eleven'a 9 verdin ha? Hava. Yo soň zatdan gow dädir diýdim ha. Starbucks'tan gow dädir. Men 9 berýän şu Golden Okey. Eagle 9 berýän. Okey. Yo Golden Eagle var. Özüň başlyklary dersiň. Tamam, üçinler. Näçesi bolanmaly. Bal. Memory da det ya gün her kim şey bir kim çaynan gülüne teretta o da attı Golden Eagle var. O da üçinler. Imine gow kofe bolan üçinler. Nostalgia dörýän üçin berýän menem hala aslında. Bir ütköşük bir neme duygu dörýär. Kofyamy sebäp Golden Ma gow Eagle. hawa dat Ve şu bilen iç biljek bir zadım her da. kim geçecek. Men şoňa teredýän. Qaynan İç tuğulan. biljek bir zadım. Men başyndan soňuna çeli içirýän bolsa şo dat. Men üçin şo Şonu başına sonra şey içýämiň. Golden Eagle mi? Dik. İçen ha, Çabuk ben mu? içen. İçeriye çünkü. Ulan bayın çağırdı da onda diyarına çıldığını bırak dedim. dedim. No, gat süt. Aslında kofe bilen bağlanışıklı var ya, status meselesinden gürleşip bilirdik. Statusa göre de kofyalar içiliyemi. Şu taylarını belki inlik sanlarda belki gürleşip bilir. Şu tayları gürleşmedik. Hormatly leşler, ara ketme bölümü. Ara ketmede size täze maglumatlar vermek diýät. Birinjiden cappuccino barada cappuccino aslında İtalyan medeniyetinde diňe irden içilýär we akşam eger başga bir şonu abetden soň aýada akşam zakaz etse şol adamyň turistlerini gönü bilýän ekenler on video tamma. Şöyle koýa bir tane video bolmaly uradan tamma. Da ofiçantdan cappuccino zakaz etýärliň getiren ok akşam naharda içýän üçin. İkinciden New York'ta ilkinci açılan Radio Coffee Godfather'da ulanırlı ve 1927-nji ýyllarda açılan enten gece saat 3 AM çenli gece dangdan 3 çenli hyzmat berýär. Eger New York'ta gece oturmak isteseňiz arkaň baryp bilersiňiz. Ýene bir maglumat. Amerikada her bir ştatyň öz paýtagty bolýar. New York'un paýtagty Albany. Albany'da da arkaň gidip merkez binasında arkaň hemme kişi girip bilýär we içine şöyle tarihi bina bolan için içine girip arkaň turaty düşüp bolýar. Ýynaklaryň eşilen hemme girip bolýar. İçeride public açyk. Her kimin bilýän State of Liberty aslında New York'a değişdiler. New Jersey'e değişdi ve Fransızlar tarapyndan Amerika soğuk berilýär. Üçüncü näçe bölek edip getirýärler. Soňam şonu täzeden berde gurýarlar. Şonu ýaly. Indiki gürleşik dadymız Twitter bilen bağlı. Twitter. Social media. Men Twitter. Şu tema geçmäkek. Diňeçe berden men aýdyp geçeýin. Twitter'dan ýazanlar bolly. Siz näme öz aramyda zat alaňdakmy? Gyýlar alaňdakmy zat diýip ýazanlar bolly. Serdar Taras meselem şolardan biri. Serdarmy? Awa. Näme üçin gyýlar ýok zat diýdiler. Mysal şekli. Birinji Prическа. gyýyl mehmanymız. Prическа da şuň diýse de oýa. Ýa başga çare ýok. Birinji gyýyl mehmanymız Akmaral. Mundan soňam nesip bolsa gyýyl mehmanlarymız Badar Köp. Hawa, dowam edýär. Abdrahim senne. Men ýene. Twitter mi? Ha. Men kan aşağı düşmedim Twitter'da. No, 7 kilometre çelli yettim. Twitter açmaýlyň da. Okey. Şeyle tweetleň wa. 7 kilometre çelli yetdim. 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 7
Başlayın mı? Yok. Yok. Okey. Twitter açıp. Teoremde- Resmen screenshot alıp gelsin ha. Amin tayyar elime bu işe. Ulakan ediven baş Aa, koyaylar da. aşağı men görsünler. var adam. Teoremdeki adamlar beter düşüvelin arasına toksik adamlara misleyen itköşüklü. Ya o tweetim ben gurur duyuyorum. Men gatizat yürekten yarattım o tweetimi. Ha o 3 tane like 2 tane ben şunu attım. Ay näme o zatlar beni ilgilendiren Yok, yok. Ben yok, doğru, Twitter'ı yani. kendi Toksik diyen adamlar näli olmalı mesela? Men bileme onu toksik näme dip düşünürjüm bileme. O yöne men umuman diyecek men o yerde üstüne basan zadım. Men teoremdaki adamlaň Seni nähilekge hat ala dediler. ya aladalıkta ne? Teoremdaki adamların düşüncesi yaman dattary men gönüm yani diyecek olanym toksik däl. Hani bir samsyk düşünjeli adamlar däl, köpsini alanda teoremdaki adamdan gatty hani näme dip düşünürsem men. Taksi işindeler nähili diýsen bolýar. Sen sözler mara yaman limitli ütden ha. Ama sen bu tweet bilen var ha, sen Amerika'daki bol kaçın vakam ya Türkmenistan'daki bol kaçın vakam. Men ýa yazdım onu. september- Ha, september- bäri kelip yazdım. Ýöne men umuman Kendi ama okumayan aýdam. belli olanlar söz varlığı da yok da ayağım Men- başkalarına men New söz York'a- etmeli. Ama birinci videomuzda kaydışımızda el köp kitap okumalı. Ya men New York'a gelip bu arada täze türkmençe kitap okap başladım. Mesela? Oýun etmeýän birinci kitabym. Yetelim. Adi yok. Gysgaça da atýan da Altın anna. can hatun mu? No, Altıncan Hatun okap taşlap başladım Ha, ha. Men onu halamadım. halamadım. Gysgaça ingo adamlar var da taştvarında şu an doğru. Teoremdeki adamlara gatı gönüm yetýär Okey. diýelim. Gatı gönüm Okey, ikinci yetýär. tweet. İyi akıl verem menden akıllısı yok. O yalan mı? Yalan näle? Doğru hem kişi şolar yaldın men näl çynymy aýtýan. Gatı köp kişi şeýle däm iyi akıl. Bir gelip soraýar maslat, şunu şeýtýän, şunu şeýtýän, şunu şeýdiňde şu dogry bolýar. Onum kelleňe takma boş ver diýen. Ýöne ödüň etýärmiň ýok eden ok. Ödüň galan hiç Bizim adam podcastımız bilen bağlanışıklı var ha. Bir maslahat berayda. Podcastingiz bilen baglanşykly maslat köprek çay beriň şçawr. Türkmenler neme dişem ne mollan diyen net eden net mi? Yakın. Ya. Diýen net eden netmen. Şol. Yankı yine kitap meselesi var. Türkmençe kitap okap başladım. Türkçe kitap okamda böyle köp sözülmeyenim. Doğru, makullayan. Diýene türkmençe kitap okap başladım ve men Adını bilen okuyorum kitabı. Yo adyny. Adından bilen ok bayda Adını ve bilen kitabın ok, adı. bilen Tamam adı näme? Okap oturan kitabın adı näme? Dur. Ştay ses gele. Kale. Zoom edip. Ya nasıl yadımı şunu bu koyan kitap. Tevi öğreniş. Dur. Akval, kadar deryayf. Ey! Şol yadınız şun ok mu? Ol masterpiece o Türkmenistan. Bilyen masterpiece'tin men şoň okap başladım zaten men şu an şördü meni alcıratmak sana be. Okey. Gelip durun adam kerçelik edir diye. Okey ödün näme diýordun? Ödüm näme diýip gördüm. Gatı go dost joro. Ya da şeyle bir de näme diýip gördün? Ha size up bereýinmi? Bir de mevzuna hoş tadı. Birazcık oy, no, tanışım. Bir de linç et ya ara Serdatara Nurutlam atlan derim. Serdara kakacan linçete iç çıksyan o. Kakacanı takılıyor size dal. Ongulen alıp veremediği bir şey var on. Oyun. Yanına çağı ya da taşa duvara onu da alıp vermedi. Aytma sana. Oğul yani götürdü yani. Yemedi yedirdi diye. Yemedi Tamam. yedirdi. Ne aydan yankı sonra o cevap ver. Size oyun mu? Men öyle için çağıran ya. Arada kitap oka gayret hepsi duvaylan duruyor diye. Şu an şu taraftan diyelim. Mesela Roshan Owen mesela Roshan Ojo kazan näme diýerdi? Roshan yaman zat. Kömök diyen. Hani yardımsever değiller Türkçe. Kim Roshan mı? Ya. Mena şeyle men mesela men näme zatlar haşetdim hiç yoktu. Ve dinge onu men diýemok. Ve onu dinge men diýemok. Başga da köp kişiden eşitdim. Yani Roshan yaman yardımsever diýip. Roshan bir zat aýtsaň, haşetsen hemen yok. Okey, kime kömek gerek bolsa gün Roshan ýazyp bilýäňiz. Arkaýyn. Vallahi Rahim? Rahim näme Cevaplar, diýip. Rahim öwsüm gelen ok diýip başlaýyn. Rahim Men tam board game getirdim. ya hudaş. Yeah. Hani? Yani. Bärik da Türkmenistana haş edip bäri ama da. Amerika eltip berdi. Doğru. Geçen yıl İnniki var. da geçeydi tweet'e geçeydi. Ana galla Evet, gidip Adalet, ada hıdır Aa, değil ama gön Okey. adalet geliyor aklıma. Tweet'e geçindik. Okey, yine orta Start. tweet var. Ben Manhattan'a taşınıyorum da eşyalarımı toplamam lazım. Sen anca Maria'ya taşın deyip tweet var. Hava. Näli
duygular baştan geçirek ya bir yıldan ödüm sen New York'a geldim. Men özüm şoňa hayran galyp otyr. Roşun ýadyňa düşýän bir tane arada men hatta şo dady goýdum. Bärde New York'da bir tane kad narazy bakal çykba bilemmi? Hemme ýerde kofe pawa. Men şonu islap gördüm özüme. Şoň seramik görnüşini elmede ama günnelik ulanlar ýalakka. Anasynda New York'a diýen howasym ýok diýen medem şo bakkal isleýärdim özüme. Men story atypdym Instagram'a şunu maňa urada en kyn görmesem Amerikadakylar diýip bärde da tanışlam kände. Maňa Roşan bir dat diýipdi men urada ýnipdi. Ýöne kargo pul gaty köpaýdypdy da ýadyma düşýär. Men dedim ay onça pul berip dedim ýani kargo dedim berenime dedim. Diýen ýok almanam şonu oňa aýernidim. Geldim arada moma gitdim özüm. Şo bakal aldım. Momadan bakal aldyňmy? Hawa. Ya sen aýdanyň näme diýen? Hydyr bilen. Kazıklanabilir turist. No, kazıklanmadım bu arada. Ben gaty köp ýerde seretdim Amazon'u. Ýene bir näçe ýerde seretdim. Iň amatly baha şo ýerde. Men marly. Oýlatýaňyzmy? Moma var men birinji ýerde gitdim ha, geçen ýyl gitdim ötene. Belki soňky ýerde gittim men. O hiç Dur, ben sözüm men maşenik ýaly kol kalny orada. Yok. Aslında marlar iň kurta maşenik kol var. Aşağıda maşenik diýdiler. Men maşenim yok o edin. Yok. Sayda var 4 sany marly var. Ýaly. Yo bärde. Kommente gaty goýnama var. Yani da hatta bir datını biz gidecek olalım tenguna matlaşmıştık aslında moma gidelim ton kamera şova gidipdik bile tenematın gitmel bir derek pul da bir de aytma menden öde gidip de ölmeyecek olma. Hawa men dat sebäbi zat New York'a belli da yerleň birdi da moma gidip görmedim diýmegän bir hilaka bilýärmiň. Yo bir hil. Ha oşo. Mama gidip gördüm deyip bir ýerde gitsem bolýar ýa. Hawa. Yok ýöne men şo bakal şerде tapanma gaty belenipdim. Sen storiesde goýan wataň bakal goýmadyň te adna razy stakanyň New York bir ütköş görnüşini goýdyň we maňa şu gerek diýip bellediň we diýdim on tap bilernin problem. Okey, Roşide maşenik däl, okey, sen da. Yok, sen tam diýdiň uratjak, men sana diýdim kargoda şunça çykar diýdiň. O wagt men hiç kim dedim o. Ha, o wagt men üçin gymmatdy, men şoň üçin sana yok gerek ýa-da diýen ýok zatyk menem Amerika'yla pula o. O keşke. Okay. O günlerim gelir dip diýem. Tipalta. Yeni ortaro. Manifestladım. Ha, thank you. Arkadaşımla kahve içmek için buluşup birbirimize neler yaşadın ya şeklinde yükselmeli derin sohbet edeceğiz. Şu yere geçip belirtin. Neler yaşadın ya? Anlar neler yaşadın. Nirem diýem. Özüm kat oturup hayran galan hawa çynamaysam. Yani nirden nira diýen özüm. Gaty hayran galyp oturýan. Tabii biz geçen yıl daha demedi şeyle Melbourne Burger var hatta. Melbourne Burger atlayan gurlaşa gitti. Näme? Melbourne Burger diýip bir yer var. Aşgabatda bir yer. Gaty go burgerlary. Melbourne. Avustralya'da Melbourne. var. Okay. Melbourne. Gitýär we servis diň orsy diýerler. Şonda da düşünmek näme aşgaty hemme da diň orsy. Okey. Ayratin podcast çekdim. Ha, oturduk menüni açat bir da diýdik. We o şata demek için men düşünýän, okey yapdan napşa düşünýän bir var ýöne orsy gaty gowlar var metem akmaral var, Malika var. Men go dalýany Malika. Indi şota da gören gurlaş rusça bolan adamlar var da. Açat meni bir da diýdik. Bu näme diýär solen hiç kim bilen ok. Yo Malika ýokdy onda, soň gelýär. Hawa. Bilemdik näme diýip ondan soň afsan çağırat afsantlarym sorma düşünmedi ýene bir afsan çağırıp üýüşi gitdi tay. Şoňa bir da atpady. Olam çevişmiş ýa bir da dolup çykdy. No. Ha, olam açtı. Bir dadın çağat diýip. Şonna aslında biz gurlaşyp oturduk da Amerika gittik Amerika. No, şo Thomas. Kotaşyp şonu manifestladyň edýän go. Bir hil gaty manifest hawa men izyanından sen zaten bärdidin. Men gelim. Şowunyň ertesem gelip oturlar bir-birden hawa şeýde oturlar. Ne bilem görmeli. Tweetlerime da oturdu diýen dogrymy? Kan aşağı gitme. Yerden hawa, go yerden gelim maňa. Dogry, ýani öwrenen yerlemden gele jogap. Okan yerlemden. Ha, soro. Geçenki mihmanymyz Ahmet Melet sana bir sora goýupdy. O, menem sora goýmaly. Senem indiki sora goýupdym bolýar. Bolýar. Sana goýupdan sora oşul. Täze ideýa döretmeň iň gowy ýoly näme? Ahmet Melet näme sora ya? Yaman zat sora. Hiç men zaten kimin geleceğini bilen ok. Zaten şu an ýerden kimden bilen ok. Şoň. Täze ideýa. Döretmeň iň gowy ýoly näme? Täze ideýa gowy ýoly. Ma pikirni ýerä kara. Sonra düşündüňmi? Hat ilham merjekde de ştaýdan ok. Şowur sora ýöne. Men hiç bir garaş otdym. Täze ideýa. Bu bäri ses goýarsyň. Täze ideýa adamdan adama ýetkeýär, täze ýene esasy adamdan adama ýetkeýär. Ýöne köplünç
Yani aydasın men o ni jeylan erkip bilýändir de. Yani yalňyz ýoközüň galanmatlaň elýär kadýan. Yani ne edip döretmeli men onu bilemok yani. Yalňyzlykdan ekenlikden. Ja. Bir depressiondan mı? Edil depressiondan diýip biljek. Ýöne mesela madem ýoköz galanna yani belli bir derecede pikirlenip başlaya, belli bir derecede käbirdatlary yerlerine oturup başlaya. Ondan soň burada da etmeli o diýen kelle gelýär pikir. Ondan soň şeýdip dörep gitýär kadýan. Edil gow näme ýöne edil şonu kommentde jogap almak isleýän köp adamdan. Ja, Çünki o soralan biri we her kim kim öz nimesini açıklap berse başga gurum bolardy. Doğru. Bir-birimizden paylaşsak ziyan olmaz diýip umyt edýän. Ona näme? Akmaral. Yo, indi men başga da bir kiçik nime bar. Sa Sonra. Ajeren, Ajemal. maral atdy, ajemal diýen matlar. Maralyalara. Maral diýen matlar. Aje Hemşin kim gakaryn atdy? gelýär. Men gat köp adam bilen şeýdip tanışdym et. Yani adam ýalgyş aýdyp Ay, benim Jamal. adım üstünde töwüşüp men şo dämen akmarallyp. Bize var men şu enemden galan enini götýän enem bir kilek ýa maşgaladan şeýle men elmeden akmaral diýip ýören soňlar başga dat diýseler. Umuman töwerümdekilerim tananoklar maral diýseň daja töwerümdeki adamlar kim ol marallyýa? İşte her kim akmaral diýip tanansoň men akmaral. Marallal. Doğru. Ýene bir zat däl. Ona näme? Zatymydy. Şu bölümde ýapaýalyňmy? Akmaral. Bu bölümde gelen üçin achievement mary. Zakrym diýer. Neme? Bu Men bag arkadan getirdim çivinler diýip başlaýdy ýabyň ýanyndan. Zakrym diýer biz. Aha. Gürletmediň aýra. Gurla. Gürletmediň. Otur wiňdan gürleda. Gürläsiň gelýär. Gurla. Köp sawasyn aýdýas. Öz adymyzdan. Ene. Bularam. Goşulyan. Döwlet adyndan aýtýas sawasyn we paň adyndan aýtýas. Antiň adyndan nice kor. Diýjekdiň mam soňky bu diýjekdiň mam. Ya Hem bize hem biziň Operatörmüz. ya çağırınız üçün köp sağ olun yaman şeyle de bir umuman şeyle o gıdıklı oturamadı da go gurunla gitýän da ýöne şu atasam birinji gedek da çıkyp oturuyorum men öde storieslamda da gurulap çıkışa demok birinji gedek sizin videoňyzda podcastinga no katılıyorum. Türk goşulyan. Şoň üçin köp sağ olun o iň birinji men yani çağırınız üçün minnettar köp gowat geçirdim. Bizim sawasyn aýtýas. Indiki bölümlerde görüşýänçek. Egerem şuň gürleşen temamy bilen baglanyşykly New York'ta ýa-da Aşgabatda gidiljek ýerler maslahat berseňiz kommentlere Men berýän, o zatlara girmedik ýöne ýarym gapy bilýän. Ondan oldup gitdik. O gürleşen saata gitdi. Özlerimizde podcast. Özlerimizde podcast. Yeah, yeah. Ektir moderatör başlaýar dürüňi. Rahim degişmeni atdy ýaşatlyk sesi. Kaçan kamerasy bilen düşürýär hemmeni. Döwlet stili düzüp mazmundan goşýar Ahlizade. Veba içerik bilen dolu ýeri. Rowşen trollykları bilen gülüşdirýär ýeri. Biz öz aramyzda hemişe tadylyk. Bu ýerde ähli tafakkurlar we ýüzlerce dalyk. Öz aramyzda podcast.